Düýe döräp, heniz şeýle ajaýyp döwür bolan däldir. Emma käbir naýynsaplar özleriniň ähli aýyplaryny döwrüň üstüne atýarlar. Ýaşulular maslahatynda bir gojanyň aýdanynda. Alma Studio Music. Döwür beýle däldir. Beýle däldir döwür. Wah, ho-ola, döwür beýle däldir. A gyz, näme, hanmydyň sen? Geýinýäsiň beýle gymmat. Her ýaglygyň iki goýun, her ýüzügiň bir bedew at. Her köýnegiň bahasyna alyp boljak iki sygyr. Iller geýýä, menem geýjek. Döwür şeýle, döwür. Wah, wah. Gelin, näme däljirýärsiň? Çüýredimi öňki dişiň? Altyn seni ýigdeltmändir. 40 bolupdyr 30 ýaşyň. Hem pul seçdiň, hem garradyň, hem dişiňe berdiň jebir. Wiý, şahyr aga. Iller şeýdýä, bizem şeýtdik. Döwür şeýle, döwür. Eý, wah. Ahaw ýigit, bu nä boluş? Ýeňsäň saçy iki gujak. Bu gün erte ogluň bolsa sallançagam hesap boljak. Hany derrew il görmäkä sertaraşa tarap ýur. Aý ýok. Iller şeýdýä. Menem şeýtdim. Döwür şeýle. Döwür. Pahaý. Menä seni tanamadym. Gözleriň-ä örän tanyş. Wiý, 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 Berdiň gyzymy sen? Saçyň näme ýarty garyş? Dör-dörümiň şemal degse seslenerdi şowur-şowur. Iller kesdi, menem kesdim. Döwür şeýle, döwür. Ýa, he. Goňşym diýdi. Toýdan bäri iş edenok oglum Anna. Ogluň Anna iş edermi? Öýüniň goşy dokuz tonna. Ojakda-da öweç eti bylkyllap dur bygyr-bygyr. Wah, şeýdýäs-dä. Biz guraly. Şahyr jan, döwür şeýle, döwür. Dur, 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 dur gardaş. Konwerdiňi atma poçta ýaşşigine. Işligini görmesem-de, seredeýin daşlygyna. Wiý, muň ýüzünde goluň ýokmy? Näme barka? Işini çöwür. Äý, çöwürmäge gaýrat ýokdur. Şahyr jan, döwür şeýle, döwür. Ha-ha. Şägirt inim, eserleriň setir sany çykdy çenden. Kitaplaryň galňadykça ýukalýarsyň günbe-günden. Setirleriň arasynda ne ýürek bar, ne-de bagyr. Şu günki öýken besdir maňa. Döwür şeýle, döwür. Hä, diýmäýin diýsem. Omzy bilen bir gojany kakyp geçdi daýaw oglan. Ýeri, köçä sygaňokmy, garynjygy doýan oglan? Degmedige ýylanlaram degmezmişin ömür-ömür. Bu diýýäniň ertekidir, agam! Döwür şeýle, döwür! Aýna bakyp, begenip dur. Çynar boýly ogul senem. Ana seret, Amiri-de ýugrup otyr syrkaw eneň. Hany derrew, eliňi ýuw-da, iýjek nanyňy özüň ýugur. Ýugurjak gel. Ejem jandan aýlanaýyn. Döwür şeýle, döwür. Wah, wah. Iki melle ortasynda gygyryşyp dur iki goňşy. Ýeke garyş ýer üstünde turýa watançylyk urşy. Agam sen bir parhrak bol. Nämä gerek munça wagyr? Parhly bolsaň, nyrhyň bolmaz. Döwür şeýle, döwür. Pahaý. Ona towly köşk gurupsyň. Keşşe aga, berekella. Ýöne bu on köpräk dämi dört-bäş sany gara kellä? Görýän welin bir aýlyk däl. Kisejigiň örän agyr. Wah, jan inim, aýlyk bilen iş bitenok. Döwür şeýle, döwür. Eýlemi, be. Moskwiçli, Žigulili köp duşupdyň uly ýolda. Bu gün bolsa garažyňda lowurdap dur mele Wolga. Bir başyňa nämä gerek munça rul, munça tigir? Satýas, alýas, alýas, satýas, şahyr. Döwür şeýle döwür. Köşek, nirä howlugýarsyň? Ajalamy, jenaýata? Kabinaňda mele gelin, özüň bolsa juwan ata. Bäş-on minut giç barsaň-da, toý eýesi eder sabyr. Döwre görä sürmek gerek, agam. Döwür ýyndam, döwür! Sürüber bakaly. Aý, goňşy jan, aýaklaň kesildi-le işigimizden. Ozallar-a tä ýatýançak düşmezdiňem düşegimizden. Ýatlaşardyk geçenleri, okaşardyk goşgy-şygyr. Şygyr-pygyr ýatdan çykdy, goňşy. Döwür şeýle, döwür! Magazynyň takrap ýatyr. Pylanyňam uklap ýatyr. Gerek zady, bu geçgel zady haçan aljak, Mämmet müdir? Bu gün bu gün, ertir ertir, gutardy-la takat-sabyr. Zat bermeseň, zat berlenok. Döwür şeýle, şahyr, döwür. Ahow dogan, düýn nämedi öz dostuň Wepaň hakda güp-güp edip gant deregine and içýädiň tokga-tokga. Indem dosta şyltak atyp düwläp ýörsüň gübür-gübür. Heh, işim bitdi. Antym ýetdi. Döwür şeýle-ow, döwür. Öňümden bir ýigit çykdy. 70 ýaşly garry ýaly. Düýnem daýaw bir ýigitdi, dagda biten gargy ýaly. Bu gün bolsa garynja dek zordan ýörýär gybyr-gybyr. Şahyr, ýör bir Üçleşeli. Döwür şeýle, döwür. Pahaý. Soradym men döwre bakyp. Dogrudanam şeýlemi sen? Hany andyň, hany haýaň? Serhoşmy sen? Telbemiň sen? Döwür maňa jogap berdi. Men hemişe size bagly. Ulaltýanam adam ogly, kiçeltýänem adam ogly. Biri çekýä ýagta tarap, biri çekýä gijä tarap, uly çekýä ula tarap, kiçi çekýä kiçä tarap. Ýagşylara arka dur. Ýamanlary gaýgyrmadym. Dogrulyga çagyrdym men, egrilige çagyrmadym. Ýalan gepi diý diýmedim, döwlet pulun iý diýmedim, Iki sygryň bahasyny köýnek edip geý diýmedim, Münmek üçin maşyn berdim, ýüz elliden bas diýmedim, Daranmaga darak berdim, dört örümiň kes diýmedim. Dynç almaga wagt berdim, okamaga bagt berdim. Jübiňizden hak almadym, öz kisämden mugt berdim. Bugdaýyňyzy orup berdim, pagtaňyzy ýygyp berdim. Her gün iýjek süýdüňizem güjürdedip sagyp berdim. Söýüşseňiz ýigit berdim, söýülseňiz gözel berdim. Lak atmaga söz tapmasaň, goşgy berdim, gazal berdim. Dertleseňiz derman ber, işleseňiz zähmet ber, bagt ber, adalatly döwlet ber. Bezedim men egniňizi, doýurdym men garnyňyzy, ýöne weli käbiriňiz ýele tutup burnuňyzy, bar garany maňa sürtüp, etseňiz-de uly gowur. Dünýe döräp bolan däldir. Meniň ýaly uly döwür. Siz etmeli ömür ömür. Siz etmeli döwür döwür. Alma Studio Music. Döwür beýle däldir. Mähriban radio diňleýjiler, siz meşhur şahyr Kerim Gurbannepesowyň Döwür şeýle döwür atly goşgusyny Türkmenistanyň halk artisti, režissýor Juma Ýazmyradowyň artistleriň çeper okamagynda özboluşly röwüşde taýýarlanan görnüşini diňlediňiz.